Türkmenistanda ilatyň arasynda gepatit ýaýraýar. Bu arada habar berýän Azatlyk radiosynyň habarçylary Daşoğuz, Liwap we Ahal vilayetlerindäki ýagdaý barada gurrun berýärler. Daşoğuz vilayetinde A gepatitiniň hakyky epidemiýasy bar. Esasan ýetkinjekler we çagalar kesilýärler. Ulularyň arasynda az. Şoňa meňdeş ýagdaý soňky edek 3 ýyl mundan öňdüräpdi diýip Azatlyň Daşoğuzdaky habarçysy 15 oktýabrda habar berdi. Habarçymyz anonim şertlerde gürlen yerli lukmanlaryň we ýaşaýjylaryň ençemeti bilen söhbetdeş boldy. Lukmanlaryň söýlerine görä käbir halatlarda keselçilik gepatiti mahsus bolmadyk alamatlardan başlanýar. Keselçilik adaty bolmadyk bir görnüşde grip ýaly uly gyzgyndan başlanýar. Hassa üskürýär, onuň burnu dykylýar, soňra teni saralyp peşe we garamtyl reňkde bolýar. Käbir çagalaryň bilirubini 120 ýetýär. Kada laýyk ol 4,7-17 aralygynda bolmaly diýip Azatlyň habarçysy Lukmana salgylanyp habar berýär. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan Lukmanlar adamlaryň sary getirmeden ýogulan ýagdaýlarynyň hem bolanlygyny aýdýarlar. Ölenler hem bar keselhanalarda derman ýok. Lukmanlar ýagdaýy ağır hastalara geptral dermany hödürleýärler, ýogsa onuň 18 ýaşyna ýetmedikleri üçin ulanylmagy düzgüne görä çäklendirilmeli. 5 ampulasy 600 manada durýar. Häzirki garyplykda ony satyn almagy köpçüligiň ýagdaýy ýetmeýär. Epidemiýany agdamak hem resmi taýdan gadagyn diýip Azatlyň Daşoğuzdaky söhbetdeşleriniň biri gurrun berdi. Türkmenistanyň häkimetleri we habar beriş serişdeleri gepatit keseliniň ýaýranlygy we onuň öňüni alyş çäreleri barada ilaty habar etmediler. Azatlyk radiosu Saglyk ministrliginiň özünden maglumat almagy inançdy. Biz bilen gepleşen işgär telefon arkaly maglumat berip bilmejegini aýtdy. Ýa-da ol başga bölüme jaň etmegi sorady. Emma takyk salgy we telefon bermekden boyun gaçyrdy. Türkmenistanyň Saglyk ministrliginiň resmi websaytynda ýokunç keselleriň statistikasy we öňüni alyş çäreler barada maglumat çap edilmendir. Geçen gedek Daşoğuzda sary getirme 2016-njy ýylyň gözünde ýaýrapdy. Häzirki wagtda gepatit keseli Ahal we Mary vilayetlerinde hem ýaýrapdyr. 15 oktýabrda Azatlyň yerli habarçysy Ahal vilayetiniň birnäçe etrafynda keselhanalarda gepatit bilen kesellen çagalaryň köpdigini habar berdi. Tejen Kaka we Akbuğda etraflarynyň keselhanalarynda sary getirme bilen kesellen çagalardan ýaňa yer ýok diýen ýaly diýip habarçymyz aýdýar. Mardaky habarçymyz Mary vilayetiniň käbir mekdeplerinde we çagalar baglarynda epidemiýa sebäpli karantin girdilenligini habar berýär. Mary vilayetinde sary getirme köpüldi. Vilayetin mekdeplerinde we çagalar baglarynda käbir gruppalar karantina düşdi diýip Azatlyň Mardaky habarçysy 15 oktýabrda aýtdy.